Hop, öňçe niýetlerimizi dogurlaýlyň. Niýet Allah Tagalaň razylygy, gawy düşünip amal etmeklik şert. Başdaky musulman doganlarymyzy-da ýetişdirmeklik niýet bilen. Biz musulmanlarda iki däne wezipe bar. Bir iman getirmeklik, ýagny imanyňy artdyrmaly. Bir-de iman ýetirmeklik. Bir bar özüň imanyňa gulluk etýärdiň, bir-de şony oňa-muňa ýetirmeklik. Pygamber aleýhissalam şony köp hadyslarynda açyklap aýdypdyr. Men lem ýa'mur bil ma'ruf Her kim meň ummatym diýip ýagşa çagyrmasa, we lem ýenhe anil munker Telek edenini gaýtarmasa, feleýse minne, biziň ummatymyzdan däl diýipdir. Ýagşa çagyryp, ýamandan gaýtarmak her musulmanyň wezipesi. Özümiz gawy bolmaly, gawulyga çagyrmaly. Özümiz telekeden gaçmaly, telekeçilikden-de gaýtarmaklyk gerekýär. Onsoň başda şol niýetiň sap bolmaklygy gaty bir möhüm zat ýa. 71-nji jelese Terjime tefsiri Kurandan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugünkü dersimiz şol harç etmäň gürrüňi. Geçenki jedesede ulamalar Allah Taalanyň şu pak kelamyndan biriniň sadakasy kabul boljak bolsa şoňa näçe däne şert aýtdylar. Näme näme şert? Awwal başdan halal bolmaly diýdiler. Awwal başdan berýän sadakaň seň halal bolmaly. Haramdan sadaka berse bir adam Hudaý Taala kabul etmeýär. Öňde bir galtamanyňky ýalak men obaçylaryň ýerikleriniň içinde hor bar, homsy bar, hawa, o gidip baýlaryň goýnuň düýbünden kesip alyp gaýdyp, gelip garyplara ýedirýän ha. Innemâ yetekabbelullâhu minel muttagin. Allah Taala halaly kabul edýär. Sen 1001 däne ýagşy niýet bolaga, onuň munuň malyndan kesip, gelip-de sen marahymyň garyp diýdireň bilen Hudaý Taala kabul etmeýär. Ýa bäsen bolýa-da sen şo tamana. Tarapyň puly bar. Bankda ýatyrýa. Osam görseň marahym her ýylda 200 million, 300 million şondan pul gelýär. Näme etýäň diýende, onda men diýä bilgeşem etýän diýä. Näme üçin bilgeşýäň? Öýde durandan diýä, öz hesabymdan ýene bärdäki gazy hasene bolup durandan diýä, hesaby jary ýok diýän, her ýylda palança üstüne sud gelýä, özümem bir damjasyny da ýemak diýä. Hop, garyplara berýän. Garyplara berýän. Sogap barmy, sogap ýok. Täze sen şo puluňy şo mesire oklamaklygyň bilen o reba iýip duran adamlar bar. Olara kömekçi bolup durdyň. Sen o tarap bir ýerden ak bilýäň. Olara kömekçi bolup durdyň. Bu tarapdan Allah tebarek we taala muny kabul etmeýär. Awwal başdan bir mal sadaka boljak bolsa, näme bolmaly? Halal mal bolmaly. Halal diýlende, geçenki jesede aýtdym, her gün haram diýlende ogurlygyň gürrüňi däl. Ýalan aldap milletiň malyny iýseň-de o-da haram. Şoňa meňzeş her bir suratynda. Amana Pygamber Aleyhisselamyň öz hadyslarynda lanat eden adamlar bar pygamberimiziň. Bir lanat eden adam kim? Ýeri bar, o hem şeýle arany üýtgetýär bilýäňmi? Ýerine haram goşýar-da. Maly haram goşulsa bar ýok malyň haram bolmagyna sebäp bolýar. Onda şu taýdan awwal başdan mal halal bolmaly. Mal halal bolmasa Hudaý Taala kabul etmeýär. Ikilenjiden şu etýän harjyň näme boldy? Sünnete mutabyk bolma boldy. Pygambaryň sünneti näjire? Şony gözlemeli. Aýy, kyrky, ýüzi, ýyly, ämin-de ämin, kabul bolsun-da kabul bolsun, Allah bilen kasam ýarym aýa sogap ýok. Näme diýip? Şu sünnete mutabyk däl. Sünnete mutabyk näme? Pygamberimiz diýipdir, Jafar razyýallahu anh şehit bolýar. Üç däne oglanjygy galýar, Abdullah, Awn, Muhammet, oglanda zenanda dul galygly. Oňa şonda Et'imu ale Jafere ta'amen. Jafaryň eçer maşgalasyna iýdiriň diýipdir. Näme diýip? Başlaryna ölüm geldi, däde ölüpdir-dä. Oglanjyklarynyň. Onda adam saýylypdyr, ýeri gelenok. Zenanasy eşidende güne özünden gitdi diýýär. Jafar şehit boldy diýen şu özünden gitdi diýýär. Pygambaryň tabşyrgasy näme? Şol meýitiň ähli, meýitiň eýesi iýdirmeli. Oň özüne musybat, palança millionly bergi. Bu-da bir musybat. Ýarym milliard sogap ýok. Näme üçin? Pygamberiň aýdany şuwede Hanwali Jafarydyr diýipdir-da. Türkmenler muny beýlesini beýläk edipdirler. Hanwali Jafardan iýerdi. Siz bilýäňmi aýtýan zadymy? Pygamber şeýt diýipdir. Bu doň bunu beýle beýläk edip durlar. Aradaşlarda bir däne Hudaý meni ýagşy al nesip etmäne geldi öýüme. Bir ýurjym aýyrdy diýdi bende. 1 milliard 800 million 40 günüň içinde haj etdik diýdi. 1 milliard 800 million tümen Ýurt aýrylypdyr, oňa 400 million, oňa 200 million, oňa bir zat million. Aý kabul bolarmyka diýip dur, özi aňlaýar-da şoň sünnete mutabyk däldigini. Sünnete mutabyk däldigini aňlaýar bilýär. Oň şu taýdan öli ýaly hantama hawa gurgun ýok. Ýöne sünnete mutabyk bermeli. Şerigat näme farmaý diýipdir? Ber garyplara. Kise-kise tuwal, ýag al, goýun öldür. Sagalyň bilenini soralyny bilmesin, ber ber garyplara bilýärmi? Ikilenji şertçi. Etýän harzymyzda näme boldy? Kurandan çykardylar şuny ulamalar. Sünnete mutabyk bolmaly. Soňram näme diýdi? Dogry ýerik bolmaly diýdi. Dogry ýerik bermeli. Dogry suratynda bermeli. Sehih suratynda bolmaly. Dördünjiden beren sadakaňda minnet goýmaly däl diýdi. Sadaka berip duruň Hudaý üçin. Sadakadan hem minnet goýmaly däl. Bäşinjiden yzyndan kepläp bir zat edip beren adamyňa ezýet ýetişdirmeli däl diýdi. We altynjydan näme? Altynjydan ahyrkysy niýetiň halys bolmaly. Indi malyň halal, sünnete mutabyk, harç edip duran ýerde dogry ýer, bereniňe minnet-de bereňok, minnet-de goýaňok tarapa, ezýet-de ýetişdireňok, niýetiň halys bolmaly. Ýöne Allah Taala razy bolsun, sogap hantama diňe şo derekli bermeli, bilýäňmi? Onsoň şu dersimiz küllen şi enfagyň üstünde. Allah teberek we taala geçenki dersimizde awwal başda meselul-lezine yunfikune fi sebilillah Allah taala ony harç etmekden ne kadar sogap bar diýdi? Kemeteli habbe diýdi. Bir däne, birçe däne. Enbetet seb'a senabil. Ýedi hoşa gögertýär diýdi. Fi kulli sumbula mi'etu habbe. Her hoşada 100 däne diýdi. Näçe boldy? 700. Wallahu yudaifu limen yeşe. Her kim yhlasyna görä Hudaý ondan artdyrjak diýipdir. Şu kadar sogaply zat. Emma yzyndaky aýatlarda Allah Tagala näme etdi? Şo gürrüňiň üstünde gürrüň geler yzyndan, olar ýekebara hem suratynda harç etýärler, soňra minnet goýýarlar diýdi. La tubtilu sadakatikum, sadaka berip dursaň bir milliard tümen, 100 müň tümen, 500 müň tümen. La tubtilu sadakatikum, sadakalaryňyzy batyl etmäň, ýa sogaby külen ýuwulýar. Näme bolar? Bil menni wal eza diýdi. Minnet goýsaň, ezýet isleseň, sadakaň Hudaý tarap bilen sogaby batyl bolýar diýipdir, bilýäňmi? O bir wagt bolýar, kawlun ma'rufu we magfiretun näme geçdi dersimizde? Biri gapydan direnip gelýär, garz ber diýip gelýär, haýsy bir ýagdaýda kawlun ma'rufun we magfiretun. Ýagdaýyň ýok, baryň däl, süýji keplemeklik. Şu wada ýogum, men-de ýogum. Ýa biri gedaý edip gelýär-de, dilenip gelýär, bagyşla, şu wagt ýogum. Ha, Allah Taala saňa giňişlik bersin, nesip bolsa inşallah pikirindedir. Şol gawy keplemeklik haýrun min sadakatin ýetba'uha eza diýdi. Biri sadaka beripdir, soňram oň yzyndan minnet goýýar, el ýetişdirýär bilýäňmi? Şo gawy keplemeklik berip yzyna el ýetişdirenden şy gawrak diýdi bilýäňmi? Biz onda şu zatlary Allah Taala öz dogry pak kelamyndan şu forum ulamaly höküm çykarypdyrlar bilýäňmi? Onsoň bu taýda Mowlana Serbazi rahmetullahi aleýh Beşir ibn Hafiden, Beşir, Beşir Hafiden bir däne dessan getiripdir. Beşir Hafi diýenleri ummat yslamda Allah Taalanyň welisi diýip tanylýar. Hudaý Taalanyň dosty diýip tanylýar. O bir gije diýipdir, men Hazreti Ali razyýallahu anh diýşinde gördüm. Çaryýaryň bir diýşinde bolupdyr. Ýüregime düşdi diýýär, Hezreti Eliden soraýyn. Ki ahyradyň işine näme peýdarak bolsa soraýyn. Kul li şeýen ýenfe'unallahu bihi diýdi. Bir zady aýt maňa, şoňa Allah Taala maňa peýda bersin diýipdir. Näme edeýin diýipdir. Hezreti Eli razyýallahu anh diýýär, Ma ahsanu atful agniýai alal fukara ragbatan fi sawabillah. Nagadar gawy baýlaň garyplara kömek etmekligi diňe sogap hantama bolup diýipdir. We ahsanu min mundan-da gowrak ol bir garyplar eke baýlardan hantamaçylygy ýok, Allah tewekkül edip diýýär. Iki tarapdan-da gowulyk-da, baýla berýär, Allah razy bolsun diýip, Hiç başga bir hantamasy ýok. Garypda-da Alla ýetirer diýip, baýlardan hantamaçylygy ýok diýip. Nagadyr şu gowy diýip. Oňa aýtdym diýýär, Emirül Mu'minin, artdyrsaň diýipdir nesihat. Şeýer okydy diýýär. Kad kunte meýýiten fesirte haýýen we an qalilin tesiru meýýiten fe ahrib bidaril fenai beýten webnu bidaril bekai beýten Näme diýdigi? Kad kunte meýýiten Eý beşer, sen owal öldüň diýýär. Sen owal öldüň, biz owal ýokmuşdyk. Biz owal ýokmuşdyk. Biz her gün ölüp direlýäs diýýär. Keýfe tekfurune billah diýýär Hudaý Tagala. Siz näme goňşy Allah Tagala kofr etýärsiňiz? Bir kofr näme türkmen ili arasynda? Ile görä bolubermelidir, dine görä bolmaly diýenak. Dogry kofr şu. Halka görä bolubermelidir, halyka görä bolanak. Dogry kofr şu ýa. Keýfe tekfurune billah. Näme Allaha kofr etýärsiňiz? We kuntum emwata. Öldüňiz diýýär Hudaý Tagala. Nirde ölmüşdik biz? Bir damja suw, damja suw-da ýokmuşyk, şu damja suw öli. Fe ahýakum diýýär Allah Tagala. Biz diriltdik diýýär. Ve lekad halaknal insane min sulaletin min tin. Ynsanyň hylgatyny aýtýar Hudaý Tagala. Biz ynsany ýaratdyk min sulaletin min tin. Gumuň çekide, palçyň çekidesinden diýýär. Hawa biz ýerdemişdik. Ve lekad halaknal insane min sulaletin min tin. Summe cealnahu nutfe. Bir damja suw etdik diýýär. Fe cealnahu fi kararin mekin. O gaýym karargah enäň göwresinde jaýladyk diýýär. Fehalaknen-nutfete alaka, bir damja suw enäň göwresinde alaka, gara gan boldy diýýär. Fehalaknel-alakate muzga, gara gany diýýär bir bölek et etdik diýýär. Fehalaknel-muzgate izama, o hem şo bir bölek eti diýýär süňk etdik diýýär. Fekesewnel-izame lahma, o hem şo ete diýýär, süňke diýýär et geýdirdik diýýär. Fetebarekallah ahsenul halikin. Suwa nakgaş etýän kim? Allah tebarek we taala. Biz ol ýokduk. Ine-de kim ýene ýok boljak, şeýdemi? Şu Allah Eke Jelle Jelaluhu bizi enemziň gewresinde ýaradypdyr, şu wagtda milliard, milliard, million ýaradypdy, ýamaşjadan bizi öldürjek. Kad kunte meýýiten, sen owal öldüň diýer. Fesirte haýýen, indi diri bolduň. Bu möhlet beripdirler. Wa an qalilin tasiru meýýiten, ine ýakynlykda ýene ölersiň diýer. Şuňa kimiň şeki bar? Kän hakykatlar bar-da, hiç kim şoň hakynda şeki ýok. Bütin ynsanlar bir kepilýärler şoň hakynda. Şu gün çarşenbe? Duşenbe. Külli dünýede duşenbe-de, bu däki Iranda duşenbe bolsun, Amerikada penşenbe bolsun. Hemme ýerde duşenbe şu. Hepde näçe gün? Ýedi gün. Bütin dünýede ýedi gün. Ýyl näçe aý? On iki aý. Bütin dünýede on iki aý-da. Inne iddeteş-şuhuri indallahi itna aşara şehra. On iki aý o. Hudaýtagalaň öz düzen zady. Ýewme halakas-semawati wal-ard. Hemme kişi gije garaňky diýýär, gündiz ýagty diýýär. Adamlaryň hemmesiniň her bir teýfden, her bir jemaatdan şo käzatlar bar, bir kepleýärler, bir jogap berýärler. Şonuň içinden biri gelip ýok diýse, aý neýtdir muň akyly diýýär, gije ýagty diýip aýtýar diýýär-de. Şo bir hakykaty hemme adamlar şoňa lap dos-dogruja gürrüň diýip aýtýan näme? Ölüm. Ölüme hiç kimiň şeki ýok. Her bir jemaatda bolsun. Her form kafir bolsun, ölüm, öljege şekim ýok. Hiç kimiň şeki ýok. Emma ölenden soňra direlmeklige her wagt adamlar şek edipdirler. Şek eden adamlar bolupdyr. Aý, o dünýä gidip gelenmam diýipdirler. O dünýä baryp gelenmam diýipdirler. Oň Allah Taala şoň Kuranda açyklap aýtýar. Şu ulukan bir etikat daşy. Özeýem korona geldi. Kän zatlary üýtgetdi. Bilýäňmi? Käbirler üýtgetdi. Näme üçin etikat dogrulandy şoň astynda? Aýtdylar, diýdiler, aýtdylar, diýdiler, gorkuzdy. Palança adam diýip öldi, gorkdular. Indi ýöne deskeş geý, ha deskeş geý. Bilmem mask gur, ha mask gur, gapyňa bilmem ispiri ur, ha ispiri ur. Metjidiň kepleriniň arasyny açyp, çörekhanda arasyny açyp, o bir başa gaýdyk. Näme bar? Bu koronadan ki bütin dünýä koronany ýygnasaň çemçäň ýarysy-da ýok diýýär, şondan gorkdular. Göze görünmeýän koronaň äserini gördüler, şondan gorkdular. O Allah ýeke Jelle Jelaluhu hemme ýaradyp, aýlap, ekläp dursa şoňa dogry iman, ölenden soň direljekdigine iman şoňa zeýiflendigini. Näme diýip? Akyl oýlananakda. Kurany düşünemzok bilýäňmi? Ýa eýýuhan-nas her wagtda bolup dur adamlar. Hudaý taala akyl et diýýär. Ýa eýýuhan-nas, bu Kuranyň mysalyny uranda öwrenişip bir sapar maňa biri, Ahun aga sen şu öwrüläp diýlemekiň mysalyny uranda zor şu bir damja suw bir zat gelýär diýýär. Men näme diýdim, Hudaý kän edipdir Kurany diýdim mende. Niräk barsaň bar şoň özi. Kuranda bar-a, birde, ikide, üçde, şu Hudaý taala şu öwrüläp diýlemekiň hakynda zor şu bir damja suwdan muny palan boljak. Bir damja men näme diýeýin men diýdim. Men Kurany aýtjak bolýan, Kuranda niräk barsaň şo bar. Elem nahlukkum min ma'in mehin, biz sizi bir ýerde suwdan ýaratmadykmy diýýär. Awelem ýeral insanu enna halaknahu min nutfe. Ynsan görmeýär şo bir damja suwdan ýaratdyk diýýär ýene şo. Ýa eýýuhan-nas eý adamlar in kuntum fi raýbin minel ba'th. Eger küçükden şekiňiz bolsa, öwlap direlme hakynda fe inna halaknakum min turab summa min nutfe ýene damja suwdan ýaratdyk diýýär. Şuňa bar. Kuranda şun. Şunda başga mysal tapmak kyn. Bar. Başga aýatda bar. Emma şu ynsana gezek galsa, Ve min aýatihi Allanyň bir nyşanysy, öwläp direlmekligiň hakynda bir nyşany. Enneke teral arda haşiýa sen ýeri görýärsiň çelemçä şöpesi diýýär. Orak orulýar, symyş galýar. Symyşny indi tap-takyr edip alýarlar saban bilen habar. Näme galýar? Tap-takyr ýer galýar. Bir aý, iki aý, ýagyn-ýagynak. Tap-takyr bolup ýatyr, üç aý. Gursana päşşak gurupdyrlar, tozanlap ýatyr. Ve min aýatihi Allanyň bir nyşanysy öwrüläp dirilmekligiň haklygynyň hakynda, Enneke teral arda haşiýa sen ýeri görýärsiň, çelemçä söhbeti. Fe izâ enzelnâ aleýhel mâ her wagty ki biz Alla depeden ýagyn ýagdyrýarys, näme bolýar? Ihtezzet gymyldaýar, we rabet göge çişýär. Näme bolup gelýär? Etekdäki däne-de direlip gelýär diýýär. Direlende näme bolsa? Inne zâlike lemuhyil mewtâ Bişek şo Allahy ki göze görnen-ak, hetmin ölüleri-de direltjekdir. Aňsat çykdy şundan aňsatly delil barmy näme? Korona ynandylar. Muňa ynanmajak bolýarlar heý. Onsoň şo taýdan aýtjak bolýanym biz öljegimize şek ýok, öwrüläp direljegimize hiç bir şek ýok. Ölmeklige bir delil bar. Näme delil? Görüp durus adamlar ölýär, biz ynanyp durus ölmeli diýip. Emma öwrüläp direlmeklige hemme bagly delil. Hemme arpalaň däneleri, bugdaýlaň däneleri, tamam şular hemme delil gygyryp dur, şo güne teýýarlyk tapmaly. Ýöne musulman bolup başga bir atda Allagyn-da, aý biz musulman ahym diýip durýar. Biz-ä musulman. Oň näme bolsa musulman bolanda bir gün jennete girer diýýär-ha. Namaz ýok, dehret ýok, arada ýok, hijap ýok, sünnet ýok. Bagyşla ha toýda goýun çykaryp diýýär, toýundan tirýek paýlap beren şo, arak paýlap beren şo. Ýene bir zat diýýär, bir gün aý biz lä ilähe illallah diýdik ahym diýýär. Bu lä ilähe illallah munafyklar diýipdir-da. Kuranda sure bar munafykun. Ýöne ady musulmanlar. Jähennemiki ýedi tabaga inna esfeled-der, innel munafikin. Şol la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýenler fid-derkil esfeli minen-nar. Iň etekde diýýär Hudaý Tagala. Jähennem iň eteginde. Ýedi tabaga iň eteginde. Näme diýip? Ýehudiýa kabul etmäpdir. Mesihi-de kabul etmäpdir. Mejusi-de kabul etmäpdir. Müşrik-de kabul etmäpdir. Kafir-de kabul etmäpdir. Musulman kabul edipdir, o munafykdy men kabul etdim diýipdir-da. Kabul etdim diýip terk edipdir, bilýäňmi? Musulman şu günki gün munafyk bolmaklykdan gorkanak, men munafyk bolamaýyn. Ýa şundan gorkanak. Syrat köprüden geçmek bolanda gürrüň gelýär-de Kuranda, syrat köprüden geçmek bolanda şo tada eger aýaty ýadyma sözsüz doga aýat ýadyma gelsin men. Şu wagtky syrat köpri gurulýar, o aňyrsy jennet, aşagy lawdap duran ot. Şondan geçmeli. Nagat adamda ýyldyrym ýaly bolup geçjekdi. Nagat adamda ýel ýaly bolup geçjekdi, bilýäňmi? Onsoň şonda geçmeli bolanda nagat adamda ki namaz dehretli bir zatda bolupdyr, emma Hudaý dogurdyrmapdyrlar, ýonädunehum. Onuň nurlary ýok, başga ki Hudaýlykly adamlar bar, bir metjidiň adamsy, bir obaň adamsy, dogan-gardaşlary, olaň nury bar. Bilýäňmi? Öňünden-öňünden nur gitýär, Syrat köprüde garaňky, şoňa üçin nur barýar. Bu nagadar ady musulmanlar bilanysy bilen nury ýok. Bilýäňmi? Şony ýunadunahum gygyrýarlar diýýär. Ýunadunahum gygyrýarlar. Elem nekum ma'akum? Biz siz bilen nädikmi? Bize näme nur bilen? Kalu qila irji'u wara'akum. Bar, yzyňyza öwrüliň. Nur o taýda paýlanýar diýip aýtýar diýýär. Feduribe beýnehum bis-sur, ara diwar çekilýär. Batynuhu fihi-r-rahme, o tarap jennet, bu gapdaly jähennem. Ýunadunahum elem nekum ma'akum, biz siz bilen nädikmi? Metjitdeş, obadaş, falandaş dädikmi? Kalu bela, hä, hawa, siz biz bilendiňiz. Welakinnekum fetentum enfusekum diýýär. Özüňiz pitnä okladyňyz. We tarabbastum, hak ýoluň haklygyna, haçan dargap gider bular diýip gözleşdiňiz. Wertebtum, hak diýene şek etdiňiz diýýär. Wa garratkumul amani, ýalan arzuwlar, aý biz musulman, aý palan, bular sizi aldady diýýär. Hatda jaa emrullah, ajal geldi, wa garrakum billahil garur, o aldan şeýtan sizi Allah tagalaň ady bilen aldatdy diýdi. Aý, ha-da biz musulman ahyry, şu gün şu aldag şeýtan bizi olakan bir orta barasyn fitne oklagly diýýär. Namaz hamana şu wagt. Metjitler bolsa do boş. Näme diýip? Şu metjidiň ähmiýeti ýokda. Biziň o türkmen ilimizde metjide barsaň sogap diýipdirler fakat. Barmasaň näme? Barmasaň öýde okaýsaň sogaby ýok. Aýdylanak şo. Sakgal goýsaň sogap. Goýmasaň näme? Aýdylanak. Zenana ýüzüni örtse gawy, örtmese näme? Mährem, namährem her erkek aýry oturmaly-da. Oturmasa näme? Täze oň tersine beýlesini beýläk aýtýarlar bilýäňmi? Iblis we iblis. Iblis kime sežde etmedi? Adam ata. Adam ata sežde etmäni Hudaýyň gapysyndan kowlupdyr. Bi, Hudaý size etmän diýýär. Näce musulman geçmeli şu o dünýä? Şony aýtýar, Kad kunte meýiten fesirte haýýan, sen ýa öldüň, inäde kem sen ýaňaşan diriljek, we an kalilin, sen owal öldüň, diri bolduň, we an kalilin tesiru meýiten, ýadaşdanda ýene-de sen ýaňaşan öljek diýipdir. Fe ahrib bidaril fenai beýten, bul dünýede öýüň ýyk diýýär-da. Ýöne ýürek isleglerinden geç. Hassalygyňdan geç, aç gezmeli diýen gürrüň ýok, oglan-uşagyň hor etmeli diýen gürrüň ýok. Artykmaçyňy ber Hudaý üçin. Webne bidaril bekai beýten, o dünýede öý sal diýipdir bilýäň. Onsoň şondan turupdyr bilýän namazyny ýakyp ukusyndan. Bir dişde bir adama bir hidaýat bolmaklygyň bar şu suratynda. Onsoň şu taýdan indi dersimiz barygly 265-nji aýat Sure-i Bakaradan. Allah taşlady ikiden mesal bolýar. Muhlyslar sadaka berýär, niýeti dogry, ýaňky altýan şert bar. Niýetleri dogry, mallary halal, şolam sadaka berýärler. Şoň mesaly näzire diýipdir. O bina nisbet munafyklar bar. Ady musulman, harç etýärler, ýöne niýetleri dogry däl. Ad aljak, abraý aljak. Halkdan kemiň aljak ýa, halka at dakdyrjak ýa. Hudaý üçin däl. O üçin harç etýärler, ony Hudaý tarapyndan mesal bolupdyr. Meselul-lezin we meselul-lezine ýunfikune emwalehum, ol bir adamlaryň mesaly, ol bir zenanalaryň mesaly. Ýunfikune emwalehum, öz mallaryny harç etýärler, sadaka berýärler. Ibtigaa merzatillah, Allah razy bolsun diýip diýýärler. We tesbiten min enfusihim, ol bir ýakyn bilen ki, ýüreklerinden sadyr bolany, çyndan Allah razy bolsun diýip durlar, başga niýetleri ýok. Oň mesaly, kemeseli jennetin, oň mesaly eýni bir bag diýýär. Bir bag, owalakam bäş hektar, on hektar bag. Näçe bu näme bag? Birabuwetin, gögde diýýär. Ha, kupaýalarda, dagyň kenarlarynda bir bäş hektar, on hektar ýeri bar. Hom, şu suratynda, şu tak näme etýär, şular bag ekipdir. On hektar bagy bar. Ozal näme bolma? Asabaha wabilun, zor ýagyn ýagdy, zor ýagyn ýagdy. Kän ýagyn ýagýar. Faatat ukulaha zi'fayn, miweler do beraber berýär diýýär. Mehsul ekýär. Yhlas bilen edilen malyň mesaly, o dagyň guragynda, kenarynda, gapdalynda on hektar, bäş hektar ýeriň bar, özde bag, zor ýagyn ýagypdy, miwesi iki çendan berýär diýýär. Fe in lem yusibha wabilun, gaty ýagyn ýagmasa näme? Fatal, ýuwaşjajyk ýagyn ýagýar, ýa şebnem gelýär, o bilen-de mehsulyny berýär. Wallahu bima ta'maluna basir, Allah siziň edip duran işiňizi görüp dur diýýär. Indi yhlas bilen etseň, şoň mesaly şu. Hudaý üçin Malahy suratynda harç etmeklikde şu bir ulakam padaş berýär. Men şu geçenki dersdäki gürrüňde ýatda galmaly däl, ýatda galmaly ki, ryýa edamaly däl, minnet goýamaly däl. Eýdejesi berdiň, berdiň dige tamam. Hudaý üçin berdiň, şaý geljekde saňa ýamanlyk etsin, etse etsin. Sen Hudaý üçin berip dursuň-da. Ýa yşyga oturyp alsa näme diýersiň? We nahfidu. Eliň gowşur, ýa Allah sen üçin etýäs diýýär-de manasy şoň. Diňe Hudaý üçin etmeli, gawulyk etmäli, gawulyk görjek bolup, gawulyk edeýli sogap hatyna. We meselul-lezine ýunfikune emwalehum, ol bir erkek zenanlaryň mesaly ki, harç etýärler mallaryny, ibtigaa merzatillah, Allah Taala razy bolsun diýip, we tesbiten min enfusihim, ol bir ýagynlyny ki, sadyr bolup dur ýüreklerinden diňe Allah razy bolsun diýip dur, olaň mesaly, kemeseli jennetin, eýni bir bagyň mesaly, birabwetin, özi ýokarda, Asabaha wabilun oňa kän ýagyn ýagýar, featet ukulaha miwesini berýär, zi'feýn, iki esse berýär. Fe in lem yusibha eger şu suratynda kän ýagyn ýagmasa, wabilun ýeňiljek ýagyn ýagýar, ýa şebnem ýagýar. Wallahu bima ta'maluna basir. Allah Tagala siziň edip duran işiňizi görüp dur diýýär. Hudaý görse, boldy bize diýip, fakat Allah razy bolsun diýip, şu suratynda Allah Tagalanyň öz işlerini hazyr-nazyr bilýär. Yzyndaky mysal, Eýewaddu ahadukum, indi bu taýda häki indi niýetleri dogry däl bulaň. Birazs diýýär munafyk, ýa ola harç etýärler-de, ad üçin, abraý üçin, göz üçin, şöhret üçin, şu wagt nagdy harç etýärler. Şonuň üçin Mekgä gitýärler bar, Mekgä gitýärler. Million million harç etýärler. Sen bäş kot bar, hem hemsaýaň garyp otyr, şoňa 5 million gerek diý, eger şo berasa. Berse çolany Hudaý üçin bolmaly bilýäňmi? Berse şoňa şo berýän bolar. Enemiň aýy kyrky ýüz diýlip her ýylda palança million harç berýär. Men bir zat bir ýere ir wagt baraýyn. Obadan aýdyp durmaýyn şu muhtelif oba men bardym. Şeýle şeýle diniň gürrüňini berjek diýdim. Bir bene bu gerek bolupdy diýdim da maňa çykar müň tümen bermerin. Özi-de hoý aňyrbaş ýeter baý. Emma şol obaň metjidini o daşyny daş edip, o başdan aýak nämä gerek, i? Metjidiň içi dolsun, daşyndaky daşy ber garyplara babajyk. Ozan Eýewaddu ahadukum Allah taala şeýle mesal urýar. Şol göz üçin harç etýän adamlara mesal urýar. Hazreti Ali radıyallahu Hazreti Umar radıyallahu anh bir gün bir jemde otyrka sahabalar otyrlar. Ozan şu aýat näme hakynda inipdir? Kim bilýär diýipdir. Sahabalar da Allahu alem diýipdir. Hudaý bilýär. Ýa bilýän ýa bilemok diýen diýipdir-de. Hudaý bilýär diýende jogap berýärmi? Hudaý bilýär diýende gürrüň barmy? Hezreti Omar sorapdy, Şu aýat näme hakynda indi? Sahabalar Hudaý bilýär diýen ha. O Hudaý bilýäni gürrüň ýa bilýän ýa bilemok diýip aýdypdyr. Şu bilemok diýmäňiz ulaka gürrüň-de. La adri nisful ilm. Bilemok diýmek pygamberimiz diýipdir, ylmyň ýarysy diýipdir-de. Gaýrat gerek oňa. Hatda ýumruk gazyk oglanyň bir zat sorasa, özünden kiçik bir zat sorasa, senden sorasa, Çi umur maddy bolsun, çi umur mänewi bolsun, din ugry bolsun, dünýe ugry bolsun, bilmeseň bilemak diýmek. Has-da din ugurda ýaman. Din ugurda bilmeýän adam jon bilemak diýmek. Näme üçin Allah Taala Kuranda şu hoş tabir sure Nahlda gelýär, "Ve la taqulu" aýtmaň diýýär Allah Taala. Näme aýtmaly ýa Allah? Lima tasifu alsinetukumul kezib. Öz aklyňda, pikriňde, öz oýuňda ýalandan hada halal we hada haram, bu dogry, ol egri diýip aýtmaň diýýär. Näme? Näme diýip? Litefteru alallahi kezib. Hudaý ýalan maglarsyň diýýär-de. Hudaýyň aýtmadyk zadyny aýtdyň, bileňok. Ondan soň Allah Taala tehdit etdir. Innellezine yefteruna alallahi kezib. Olar ki bidun ilim fetwa berýärler, la yuflihun, imansyz giderler diýipdir, bilýäňmi? Bilmeseň bilemak diýdi, näme sen? Näme utanjy ýok, bilýäňmi? Pygamber pygamber bilemak diýipdir. Nebi Aleyhisselam sorýarlar, ýa Resulallah, ýeriň ýüzünde iň bereketli ýer nire? Bilemak diýipdir. O kimden soramaly? Hazreti Cebrail Aleyhisselam gelýär, ondan sorapdyr. Men ne bilemok diýdi. Allah tebarek we taala sorapdyr o zaman. Ýeriň ýüzünde iň bereketli ýer mesjitdir diýipdir. Ki o bir jesed aýtdym ha, biziň namazymyzdan bize gawrak zat näme? Mesjitde gelip oturmaklyk, namazdan soramda oturyp doga etmek. Özüň doga et-de, sünnete mutabyk. Metjitden öňçe, namazdan öňçe metjitde oturýarsyň, eýni namaz okyp duran ýalak diýdi. Biziň namazymyzdan özüň habaryň bar. Namazym halas namaz, bolsam, taşaň içine girip durup bolsam, o hesaplaşyp durup bolsam. Benden apbasy bir baýyň biri ezbes işine meşgul bolup barşyna, agşam eşitmeýäni ýassyn azan eşidip dur. Bu-da metjitden galmaýan-ha. Oňam bu-da baýyň biri, o awgust hepde jaý oturyp bunasa namaz başlap dur, Allahu ekber diýip. Indi üçden dört rekatda ýatsy, agşammyka diýip oturan-ha, hemme adamlar galypdyr, bu-da özünden razy adam, Allahu ekber diýen-ha, ymam oturtjak. Ymam-da barýar, Allahu ekber, Allahu ekber, ahyr görse ymam boljak eken, baba näme diýeň diýip, agşam diýipdir, üç rekat, dört rekat okypdyr diýen-ha. Baba diýipdirler, agşam däl, ýatsy diýipdirler. Wiý, şeýlemi, hawa, oňam duranlaň biri, Näporum bildiň, agşam men ýatýan parhyny diýende, ony her rekatda bir tükäni hesap bilen diýen, ha. Her rekatda üç däne tükäni bolmaly, üç däne tükän, hesap boldy, tamam boldy. Hawa. Bagyşla, dört tükäni bolmaly, bilýäňmi? Ýa tersini aýtdym, hawa. Üç tükäni bolmaly, tökenini hesap diýipdir-de. Hawa. Sen diýipdir, dördünji agam, dogry däl diýip aýtýan. Namazyň öňünden säý edeli metjide gelip oturaýly. Gelende-de bikar oturma. Hola kitap, hola Kuran, hola tesbih, zikr et, doga et. Şondan gelip dur, wagt goýup dur-da, hop, poçtaýa ýaplanyp oturma. Näme üçin geldiň? Bir haýyr gazanjak diýip gelende, wagtyňdan peýdalan. Ömürden soraljak derdi kyýamat güni, zawalyňdan soraljak, malyňdan soraljak, nireden getirdiň, nirä harç etdiň diýip bilýäňmi? Onam birden namazdan soňra istigfar etmeklik. Estagfirullah. Azaşdan üç sapar bir sapar Allahu Ekber Hudaýa ýol okan Estagfirullah. Ýalla bagyşlamaklygyny isleýän. Estagfirullah. Ýalla bagyşlamaklygyny isleýän diýdiň işi. Näme bagyşlamak üçin namazyň kemçiligini ýalla bagyşla ol ýalla başaran şu boldy kabul et diýip ýalbarmaklyk. Şu biziň okaýan namazymyzdan inşallah Hudaý Tagalaň ýanynda namazyň makbul bolmaklygyna gawrak bolar inşallah. Ozam şo bolar. Bilmeseň bilemak diýmeli. Şeýle? Bilmeseň bilemak diýmeli. Din ugurda Allah Taala näme diýýär? Ve la takfu ma leysa leke bihi ilm diýipdir. Bir zady hakynda ylymyň ýok. Ve la takfu durma diýýär. Inne sem'a gulak vel basar göz vel fuad kullu zalike hemmesinden sorajak edi kyýamat güni. Bilmeseň bilemak diýmekligi gaty öwrenmeklik gerek. Indi baraýyn mesala. Mesal, şu zady Hazreti Ibn Abbas. Ýa emiril mu'minin, men bir zat zehnimde bar diýipdir. Ýani bir ylmy ýanynda barmyş. Ony aýt diýipdir, ýaş oglan-da. Ibn Abbas razyýallahu anhuma pygamberimiz dünýeden gidende on ýaşyndamyş. Soňra mufessir Kuran bolýar. Zol ylym gazanyp bar ahy. Hezreti Omaryň wagtynda kän bir jawan oglan bolsa, ullakan pokaly otyr ýanynda. Özüň kiçi saýma, aýt diýipdir. Näme hakyny şaý et diýipdir. Onda şu bir baý adam diýipdir. Baýlygyny gaw harç edip yhlas bilen zat bilen, emma yzyndan günäkärçilige gidip, fesada gidip şu eden sogaplaryny batyl eden adam hakynda şu diýipdir diýýär-de. Bir tefsiri şo. O bir tefsir näme? Riýa etýär-de, göz üçin etýär. Eýewaddu ahadukum, aýa siz birde biriňiz gowurýarsyňyzmy? En tekune lehu jenne, keşeniň bir bagy bolsun. Näme hurma bag? Min nahili we a'nab, hurma bag, engur. Ýani bir on hektar bag mysal et, tamam töweregine hurma. Muňa-da engur-da çyrmaşdyrypdyrlar, etekde-de engur-da bar-da bar, we lehu fiha tejri min tahtihal enhar, on hektaryň aşagyna tam baglaryň suw akyp barýar diýýär. Oha boldumy fakat engur bilen hurmamy? Ýok. Lehu fiha min kulli semerat, hemme miweden bar ýa. Hudaý Tagala hemme miweden bar diýse bilýäňmi, nägadar göwnüne bolmaly. Allah Tagala görä engur bilen hurmany getiripdir diýýär. Ikisi Bir wagtyň miwesi däl, bir mähelläň miwesi däl-de. Hurma nirde bolýar? Gyzgyn ýerde. Engur nirde bolýar? Belki sowugrak ýerde-de. Ýöne şu bag şeýle bir bag, bir mojize ýalak, şu bir bir has bir bag-da. Has bir bag. Eýewaddu ahadukum, aýa siziň birde meni gowurýarsyňyzmy? En tekune lehu jenne, ki şonuň bagy bolsun. Näme bolar? Min nahilin we a'nab, hurmadan, engurdan. Tejri min tahtihal enhar baglarynyň aşagyndan suw akyp barýar, o şakyrdykdaky suw akyp dur, zol, suwarmak gerekýär ýeri. Zol bolup dur onda. Lehu fiha min kulli semerat şu bagda hemme miweden-de bar diýýär. Nar gerekmi, pyrtykal gerekmi, kiwi gerekmi, gidiberdi aslynda. We asabehul kiber muň özi indi bagy ekläp, zat edip, o horlandy, garrypdyr diýýär, garrypdyr. Myşlap duran garry. We lehu zurriýetun duafa oglanjyklary bar diýýär, kiçijik diýýär. Ýani jawan oglanlar ýok. Iýse nirden iýmeli şu bagdan iýmeli. Iýmek dagy oglanlar bar. Fe asabaha i'sarun ohm şoňa gelip ýetişýär. I'sar bir gerp bar. Aňyrdan tüweleý gelýär. Tüweleý ki fihi narun diýýär. Şonda ot bar diýýär. Fahtarakat oda diýýär. Kül 10 hektar gary gawurga bolupdyr da. Kezalike yubeyyinullahu lekumul ayat. Şu Allah Taala size öz aýatlaryny açyklaýar. Näme üçin? Leallekum tetefekkerun. Ta ki siz pikir eder ýaly. Pes onda bir adam eke malyna bermekliginde ýa halal dä, ýa yhlasy dogry dä, ýaňky aýdan zatlarym ýok. Ertir kyýamat güni türkmen bir zat bolsa, iki bar iki elini burnuna sokup barjak, iki barmagyny iki burnuna sokup barjak diýip, eý şon ýalak bir adam eke bag ekipdir, zähmet çekipdir. Ýa ýaşda ulalypdyr şo ugurda, sadaka, aňry, bäri ýene bir zat diýip. Oglanjyklarda gişejik, bilýäňmi? Gişejik oglanjyklar bar. Birden-de ot gelip dargatsa, Eý, surata Hudaý sen ertir kyýamat güni şol adamlara sogap berjekkä diýip aýtdyr, bilýäňmi? Sogap berjekkä diýip aýtdy. Ony käwagtda soraýarlar-da, bilýäňmi? Edison bark bejeripdir diýýär-de. O jähenneme girmez diýýär-de. Men Edisonyň işi ýagşy diýdim. Men hafyzy Kuran diýdim. Şo gürrüň berip dur, eger men şunda niýetim dogry bolmasa, Hudaý maňa sogap berenok diýdim. Ol Edison kafir. Niýetiň dogry bolmasa, sen namazyň Hudaý kabul edenak, arazaňy kabul edenak, zekatyňy kabul edenak. O kafir kim bark bejeripdir, kim üçin bejeripdir, da jübsüni üçin bejeripdir. Bilýäňmi? Täze Edison da şahyna hyýanat edipdir diýýär. Şu bargy bejerilende başga bir adam bejerýär şuny. Şu başga adam da şuny bejerende bar, eý şu internet bar. Şunýalak şuň aslan symy-da ýok, zady-da ýok. Hotba-hot bolup durmaly zatlar. Bar pul-da ýok, zat-da ýok. Şo aňyrda şo teýsiz bar ahym. Teýsizini şeýdipdir diýýär şo. Kafyrlar sagmadan şeý ýok hem bejerilen zat, ygtyra edilen zat küllen lellah fellah bolmaly-da. Simde gerekkä? Ha. Tirde gerekkä hiç zat gerek ýok. Zor ýanyp durmaly zaten ol. Aňyrda şo-da hyýanat edipdir diýýär. Onsoň şu suratdan aýtjak bolýanym, şulam bir Murat bilen ikimiz habardar bolduk. Hop, irki aýata baraýlyň. Allah Taala irki aýatda harç etmeli bolsaňyz arassaňyzdan beriň diýýär-de. Ýerden çykypdyr näme, onda üşürini beriň diýipdir. Bermeli bolsaň könäni bermäň diýýär. Ýöne bir zat iki özüň söýmeýäň. Öz söýmeýän zadyňy halka berme diýýär. Ýa eýýuhellezine amenu eý iman getiren erkekler zenanalar enfiku harç ediň. Nagat Hudaý Taala harç etmekligi buýurýar bilýäňmi? Kuranda başga aýatda gelýär-de. Bir adam ajal başyna gelende, şonda bir ah çekip, Wah, meni bir yzyma öwürseň-da, näme etjek? Feassaddako diýýär, sadaka bereýin diýýär. Şo sada sadakany aýdypdyr şu. We kum minas-salihin, gowy adamlardan boljak diýýär. Sadakada şeýle padaş bar. Şije sogap we ölüp, ölüm başyna geldigini, şu ölüp duka öwrülsem-da, sadaka bersem-da diýýär. Onuň şo taýda sadaka bermeklikde öňçe kim gözlemeli? Öz dogan-gardaşyň. Öz dogan-gardaşyň, öz doganyň, öz aýal doganyň, öz erkek doganyň, öz hemsaýaň, öz töweregiň. Şulara Hudaý üçin bermeklik. Nagadar iki elinden gelýär. Hadysda gelýär-de, bir adam bir ýerden gelýär, pygamberimiz bir dessan aýdypdyr-da, bir adam bir ýerden gelýär, gelýärkä birden asmandan bir ses geldi diýýär. Şeýle başyny galdyryp diýýär, Eý, bulut diýdi diýýär. Bar, falany atly tutuldy diýýär-de, falanyň ýerine ýaz. Bir adam şeýle, eý, waý, kim kaby, ady asmandan çagyrylyp, Bulda desur beripdirler, bar palanyň ýerine çyk, ýaz. Oň şu bulduň yzyna şeýle düşüp gaýtýar ýaňky adam. Oň gelip bir daşlyk ýere ýaňky bult durdy diýýär, ýagmaga durdy diýýär adam. Daşlyk ýere ýagyn ýaganda, biz Belüjistanda bolup gördük, gardaş bir şallaklap gaýtýar, öwre durup bolanok. Beşje gaňçyny bar, hemme ýeri göle daýy. Ýere siňen-ä o, daş-da. Onsoň ýagdy, ýagdy, hol etegräk Kupaýa dagyň etegine gitdi diýýär. Bizi gözläp dur, gitdi diýýär suwuň yzyndan. Bar, bar bolsa bar aňryrakda biri pil bilen suwlar beýläk şeýläk häk edip dur. O salam aleýkum, waleýkim esselam. Sen agam, adyň palany, bolsa şol adam. Näme etýäň sen diýipdir. Men ýesir bolup dur diýipdir o-da. Ony ýok diýipdir. Seň adyň tutuldy diýipdir ýa diýipdir asmandan. Bulda dessur berildi diýipdir, sen ýag, seň ýeriňe ýagsan diýip. Sen näme etýäň diýipdir. Eý, muny aýtmadyk bolsaň aýtjak ýaly men aýdaýyn diýip dursun. Näme? Men malymy üç bölýän diýip dursun. Malym men üç bölýän. Ýer ekerançylyk. Malymy üç bölýän. Bir bölek ýerime harç etýän diýipdir-de. Işine harç etýär, fabrikasyna, kärhanasyna, işine. Bir bölek zenan oglan şoňky diýipdir. Bir bölek-de Hudaý ýoluna bilen üç rekat-da şoň içinde. Näme? Malymy üç bölýän, şuparyň bereket beriljek. Nebse doýmak ýok. Näme nebse doýmak ýok. Magtymguly şahyr näme diýýär? Gören göz jür tatar, eşiden gulak diýipdir. Gözüň bilen görmeseň ynananak nebs. Nebs ynananak. Ynanjak bolsa näme etmeli? Hudaý üçin bermeli, Hudaý şoň ýerinde oturýar. Pygamber Hudaý salam nagadar zatlary kasam içip aýdypdyr-da. Allah Tagala Kuranda şeýle aýdypdyr, kepden soň indi kasam ýok-da. Emma nagadar ýerde Hudaý Tagala kasam içip aýtýar bir zady. Pygamber aleyhissalatu nagadar zady kasam içip aýdypdyr. Bir kasam içip aýdan zady näme? Mal bermek bilen azalmaýar. Bolsa şol ýerde malymyzdan, öz malymyzdan gazanjyň bar, her türli gazanç bar, girdeji bar, şoň bir bölejigini ber Hudaý üçin. Onsoň şoň berekedini görersiň. Hop, depeden şu suratynda yhlasymyz dogry bolsa, amalymyz dogry bolsa, Hudaý Tagala güman etmeýän ýerinden barahym ýetirer ýaly. Şuňa ýakyn etmeklik. Indi gözüň bilen görmeseň şoňa ynam edip bolar. Hatda bolsa, wala garyp galajak ýaly. Özüne gerek. Mowlana Muhammed Ýusuf rahmetullahi aleýh Ol ýanynda bir dört ýyl bolup goşda. Onda näme diýýär? Öýde pul bar diýýär. Şo puly näme niýet bilen saklaň şoňa bitýär diýýär-de. Pul alyp galýar, aý bular meriçilik bolamasyn, meriçilige gitýär diýýär. Näme? Şu puly saklaýaň, näme niýet etse şoňa bitýär diýýär-de. Biz onda puly sakla ýagşy niýetde bir gerekli bolsa, bir garzly eden bolsa, bir zat diýen bolsa men berjek. Hudaý üçin bilýäňmi? Şo suratda indi puluň ýagşy niýet etmeli puluňa bilýäňmi? Ýagşy niýet etmek gerek. Ýa eýýuhellezine âmenû, eý iman getiren adamlar, enfikû, harç ediň, nämeden, min taýýibâti mâ kesebtum, öz kesp eden zadyň arassasyndan diýýär-de. Işlemekligiň-de şada fazylaty bar-da. Işläp harç et diýýär-de bilýäňmi? Min taýýibâti mâ kesebtum. Öz kesp edip, işläp çykarýanyň arassasyndan ber diýipdir. We mimmâ ahrajnâ lekum minel ard, ol bir zady ki çykarýar siz üçin ýerden. Ahrajna lekum, Allah Tagala çykarýar, ýerden çykarýany, ondan-da näme bermeli? Üşürini bermeli. Bälek sebzi öýde ekýäň-ä, tutjagazyň bar, mundan-da bermelimi? Mundan-da bermelimi? Muň gyly tapawuty bar. Ymam Azam rahmetullahi aleýh bermeli diýipdir. Emma şägirdi bar, ola ýok. Bermek gerek däl. Onam şu taýdan Mowlana Muhammed Omar Sabaý rahmetullahi aleýhiň fetawasyny okydym, bu gün wagt etmedim tapmanam. Ekýän zadyň bir belli bir mygdary bolsa şondan bermeli diýipdir. Inşallah indiki hepde nesip etse men endazasyny çykaryp bererin. Onda-da ýöne ekseň ber hemsaýaňa-da. Ýa tutdan bolsun, ejara ber, siz-de ýygyberiň. Injir bolsa siz-de alyberiň bilýäňmi? Şo suratynda gerek ýaly. Wa mimma ahrajna ol bir zady ki biz çykardyk Allah Tagala aýtýar lekum siz üçin minel ardy ýerden we la teýemmemu kast etmäň diýýär. Teýemmum etýär diýýär teýemmum. Teýemmum manasy näme? Kast etmeklik. Şo taýdan Henefi mezhep teýemmumda kast etmekligi, niýet etmekligi farz diýipdir. Ve la teýemmemu kast etmäň el-habise minhu. Şo malyň könäni diýýär-de. Ony kast etme diýipdir. Näme bolun? Ve lestum biahizihi. Sen özüň-de hady köşen aljak ýa diýýär-de. Alsaň-da aljak ýa-da aý hawa-da getirip dur-da. Ojra mal berme diýipdir. Illa en tugmidu fi. Meger iki alsaň-da, gözüň ýumup aljak, ýagny bir badele nahasda, ýüregiň höwes etmän aljak malyň bar, şondan berme diýipdir. Wa'lemu biliň ennallaha bişek Allah Taala ganiýun baý, sen Hudaý üçin beripdiň, o gani, ýerini doldurjak, hamidun, şol öwünli, şo bilýäňmi? Onuň şu taýdan inşallah Taala aladamyz şu bolsun ki, kyýamata teýýarlyk görmeli. Haçan öljek belli däl. Şaý şu gün hiç belli däl. Agaç ata mindirseler, gelmez ýola gönderseler, garaňky gabra inderseler neçe geçer halyň seniň. Şu taýda näme boljagy belli däl. Şu taýyny gaýgy edip ýaşamaly. Äsli şo gurluň. Suleýmandan artyk bolsa şöwketiň, Lerzana getirse güni haýbatyň, Rüstem urda gursaň, Rüstem ýalak ursaň gurdy Rüstemiň şeý gurdy bar gurdy gol okan taýak. Ajalyň jellaty kakança bolmaz diýip. Habar düşer palan kimse ötdi diýip. Güni günaha çagyryp durlar. Biziň-de başymyzda bar. Habar düşer palan kimse ötdi diýip, çyra sötendi diýip, güni batdy diýip, bu dünýäni goýup ahyrete gitdi diýip, Allah rahmet etsin dargarlar. Bizde-de şo bir gün bar, ebedi ondan beýläk bir ýaşaýyş bar. Hemişeki zat. Şol üçin näme etmeli? Namaza gaýym bolmaly, namaz jemata gaýym bolmaly, hijaba gaýym bolmaly, halal haram bilen ýaşamaly. Şoň bereketine hem dünýäň hem ahyretiň abat boljak. Hudaý Teala Kuranda wade berende, öňçe ahyrete wade bermäpdir-de, öňçe dünýäden berjekdir. Ve men ýa'mel salihan min zekerin ew unsa we huwe mu'min Her bir erkek zenany ki meni Allah bilen pygamberime görä bolsa näme çekýärler? Kyýamatyny berjekmi? Öňçe dünýesini berjek diýipdir. Felenuhyiyennehu haýaten taýýibe Hetmin hetmin şu dünýede arassa ýaşaýyş berjek diýipdir. Garyp-da bolsa göwni hoş, ýogy-da bolsa göwni hoş boljak diýýär. We lenejziyennehum o dünýäni hetmin berjek diýipdir. Hetmin hetmin berjek diýýär. Ýöne berjek diýen zat ýok. Onuň şu taýdan dünýä hyzmat hoşuna Allah Taala dinini goýupdyr. Şu diýanete görä ýaşamaklyk aladamyz bolsun inşallah. Hem dünýä hem ahyretimiz abat bolar. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.